Hemmäňize salam dostlar, siziň bilen Suwluks kanaly dostlar. Siziň bilen bu gün biz bir meşhur reper barada wideo taýýarladyk dostlar. Six Nine barada tanaýanlaram bardy, tanamaýanlaram bardy dostlar. Kommentariýa ýazyň, näçe adam tanaýar, näçe adam tanamaýar dostlar. Onda biz wideomyza başlaýarys. Six Nine Six Nine Amerikada dogulyp ösen Broklin şäherinde 1996-njy ýyl sekizinji maýda dogulan, sekizinji maýda aýdym çykardy, wideolar çykardy, pramy efir etdi. Aýdymy nomer adim boldy, görülme sany pramy efiri rekord boldy. Hem aýdymynyň görülmesi köp boldy. Tussagdan öň iki albom çykardy. Bu bilen şu albom çykardy. Bu albomda üns berip diňlän bolsaňyz aýdymlaryny Treyway diýen sözi köp ulanardy dostlar. O Treyway diýen sözi gangesterlere, gangesterleň sözüdi. Özüni gangesterleň dostlaryň sözi. Kliplerinde gören bolsaňyz arkalarynda ýaman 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 oglanlar köpçülik üýşüp wideo alardylar, klip alardy. Polisiýalar bilen düşünişmezlik problemalar köp köp bolardy. Olarda awtomatlar alyp şu albomy nazyrak size goýup berýän dostlar. Chest nigga. We make niggas bleed blood. Treyway, these niggas. It's Treyway shit, man. Treyway. Treyway shit, man. Treyway. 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 Treyway shit, man. What's up, man? Treyway. Treyway, nigga. It's fucking Treyway, man. Treyway. It's Treyway. It's that Treyway shit, man. Ana diňlän bolsaň Treyway diýen sözi köp ulanardy. Her bir aýdymynda Treyway diýen sözi aýdar. Geçen ýaly Treyway gangsterleň sözi, özüniň gangster topar, şoňa topar bar, gangster Amerikada. Şoňa toparda toparlar ýygyp galan bu. Ol gangster Six Nine gorap ýörerdi, nirä gitse şo gorap ýörerdi. Bu albomynda bolsa Treyway diýen sözi aýtman başlady. Sebäbi bu albom çykandan soň meşhur bolup gitdi aýdymlary YouTube'da ýaýrap gitdi şoň ýaly Google'da, Instagram'da suratlary paýlaşyp, hemme ýerde konsertler berip, urşup bir gezek sudlandy. Sudda Treyway diýen sözi aýtmaýaň diýdiler. Bir hepdeden soň tussagdan çykdy. Soň bu albomy çykardy. Bu albomda Treyway diýiş mümkin däl, gadagandy umuman. Häzire çenli şo Treyway diýen sözi aýtmaýar. Ol söz gangsterleň birleşen şo sözdi Treyway diýen. Ol gangsterlikden çykyp gitdi. Gangsterlere goşulman goýdy. Şo Treyway aýtmak mümkin. Ine iki aýdymdadam aýdyp geçen. Nigga it's fucking. Yo, chill, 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 chill. Whoa, whoa, you cannot say. Diňläniňiz ýaly. Indi Treyway diýjekdi ýanyndaky reper. Ýo ýo saňa Treyway diýiş mümkin däl diýip aýdym başlady. Six Nine ýaman oglan diýip düşünmäň. Ol köp adamlara kömek eden dostlar. Mekdeplere baryp pul berip köçede adamlara pul berip şuň ýaly şuň ýaly zatlar eden. Rak çagalara kömek edip. Ine bir iki wideolaryny goýup berýän size dostlar. I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters. Drop it down and wobble wobble up, mommy boot it up, she get down and gobble gobble up, cause my money up. Slide slide in the belly trucker, the rave trucker, your bestie is a dick sucker, I big double, assalamu alaikum, you big hater, you nothing but a hater hater, cloud chaser. Now we catch 'em at the chicken spot, up a couple chops, pop that nigga with 100 shots. Da-da-da-da-da, they didn't make that nigga diddy bop, cha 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 cha. He thought we was going knuckle up, bitch I don't box. And these niggas always talking shit, yada yada yada. When you see me, what you talking about? Fuck you talking about? Niggas always wanna chase clout, bitch I am. Ol oglan aslynda örän garyp bolan, arzan-arzan kwartiralarda kwartiralarda ýaşap, özüni özi göteren oglan Six Nine atasyny 13 ýaşynda atyp gider. Atasy magazine, ýör oglum magazine gideli diýen wagty, şo wagtda Six Nine ýok men oýun oýnajak diýen. Şo wagt magazine gidenden soň atasy gelmedik, şo bilen atyp atyp. Ýakynda Guba diýen aýdym çykardy, şondan düşen pullary diýdi, men kömek pul edýän diýipdi, ýöne döwlet almady, sen ýaman oglan öýle beýle diýip. Ony oýlanlar öň gangsterlere goşup ýaman oglan bolar, ýöne öň ýaly däldi. Çagalara kömek edip, kesel adamlara pul berip şoň ýalydy dostlar. Şu videomuz gutardy. Ýene şuň ýaly videolary görmek isleseňiz kanala agza bolup like goýmagy unutmaň dostlar. Özüňiziň pikirleriňizi kommentariýa dostlar. Ýene bir zat aýtjak. Video çykarmadygyma bir aý bolupdyr dostlar. Nesip bolsa indi 3-4 günden tez tez ara video çykaryp duran dostlar. Bolýar dostlar kanala agza bolup like goýmagy unutmaň dostlar. Indiki videoda görüşýänçä hoş sag.